ganatyny saldy diýýär. Belki gapdalynda bäş oba bilen bile azamatly perişde-de ganaty bilen bäş obany Sedum şäheri bilen bile ganatynyň üstüne aldy diýýär. Bulary göterip asmana alyp gitdi. Göteriberdi. Galdyryberdi depe. Göteriberdi depe. Baryp hal dördünji asmana çykardy diýýär. Hazreti Jebraýyl emin Allanyň buýrugy bolansoň, ýaňky adamlary şo obany düňderip, yzyna gaýtaryp, serpip ýere garşy çalyp goýberdi diýýär. Baryp ýere ýapyşyp galdy. Düňderildi şäheriň şo durşy däni üsti aşak bolup, aşagy ýokarda galyp, gyzdyrylan bişigli-bişigli otda gyzdyrylan daşlar-da üstlerinden ýagdyrmana durdy. Ezbes Allaň gaharyna düşen millet bolansoň, şeýle bir kesif, şeýle bir pis, şeýle bir erbet günäler olaň üstünde bolansoň, ýöne bir obany düňderedip goýany, ýöne bir şeýle bir agdaryp goýanlygyny Hudaýtagala bes etmedi. Belki üstlerinden gyzdyrylan ot bilen gyzdyrylan daşlar-da üstlerinden ýagdyrmana durdy. Şu erbet ýagdaý, şu pis ýagdaý bir obada, bir şäherde, bir ýurtda köpeliberse, şuňa meňzeş azaplar sizdenem daş däldir-ha diýýär Hudaýtagala.